Salam hormatly vatandaşlar. Şu 2020-nji ýylyň 15-nji maýy hepdeniň duşanma güni. Hoş geldiňiz Türkmenistanyň demokratik opozisiýasynyň platformasynyň kanallaryna. Bizim şu gepleşigimiň temasy Türkiýede geçirilen meclis we prezident saýlawlarynyň netijeleri we şol hakda biz filjerip bolup geçen zatlary seredip analiz ederiz. Hormatly vatandaşlar, sizin bilişiniz ýaly Türkiýe döwletinde prezident ve meclisler saýlawlary geçti. Ine gelin Türkiýede geçen birinji tapkyrdaky prezident saýlawlary seredip geçelim. Men size bir kiçik video görkezeyim, hormatly vatandaşlar. Ine sözçi gazetine esaslanyp prezident saýlawlary boýunça maglumatlara seretsek, onu şu ýaly maglumatlar bar. Recep Tayyip Erdoğan'a saýlawçylaryň 42% ses berdi. Ya da 26.859.313 adam ses verdi. Kemal Kılıçdaroğlu'na bolsa saýlawlaryň 44,95% ya da 24.430.618 adam ses verdi. Sinan Ogan üçin berilen ses 5,20% ya da 2.824.118.000 adam ses verdi. Muharrem İnce bolsa saýlawçylaryň 0,43% ya da 235.618 adam ses verdi. Umumy hormatly vatandaşlar, egerde biz maglumatlary gowy seretsek, saýlawa gatnaşyjylar we kabul edilen ses 52.972.386 boldy. Kabul edilmedik yanlış sesler bolsa 1.020.879 ses boldy. Türkiýe boýunça 64 milyon tüweri saýlawçylar bar. Onun bolsa 9 milyon adamy saýlawa gatnaşmady. Ol diýmek, Türkiýanyň saýlaw sesi bar grajdanyň 14% saýlawda birinji tapgyrda gatnaşmadylar. Ýani Türkiýanyň saýlaw sesinden 14% gatnaşmady. 86% gatnaşdy. Ine ünsüren hormatly vatandaşlar, Türkmenistanyň saýlawlara 4%, gaty ise 8% adam gatnaşýar. Türkiýe döwletine 84% adamlar gatnaşdy. Türkiýanyň prezident saýlawlaryna häzirki prezident bolan Recep Tayyip Erdoğan'yň esas garşydaş dalaşýary Kemal Kılıçdaroğlu boldy. Türkiýanyň 6 bölek birleşen opozisiýasy we olary golýan saýlawçylar Kemal Kılıçdaroğlu'na ya da Cumhuriyet Halk Partiýasyna ses berdiler. Türkiýede hiç bolmadyk hadise emele geldi. Opozisiýanyň 6 bölek birleşip şu günde prezident bolup duran adama, ýagny Recep Tayyip Erdoğan'a garşy saýlawlarda çykyş etdiler. Saýlawlarda hiç bir dalaşar 50%'dan ýokary alybilmedi. Saýlawlar ikinji tapgyra geçmeli boldy. Ýagny 15 günden täzeden ikinji tapgyr, ýagny noldan başlap saýlawlar geçirilýär. Şol ikinji tapgyr saýlawlar geçirilende birinji we ikinji ýer, birinji tapgyrdaky birinji we ikinji ýer alan adamlar ikinji tapgyra girýärler. Diýmek, saýlawlar täze güýçlenip Türkiýanyň geljek durmuşy diňe saýlawçylara bagly bolar. Ine şu ýaly saýlawçylar öz durmuşyny saýlaýarlar Türkiýede. Ine egerde biz Türkiýanyň konstitusiýasyna seredip geçsek, şoňa esaslanyp dalaşýarlar, ýagny %50% birinji tapgyrda geçmeseler onda ikinji tapgyra gidýärler. Birinji saýlawda öňe çykan iki san dalaşýar, ikinji tapgyrda da ikinji tapgyra geçer. Ýöne ikinji tapgyrda egerde %50% hiç bir dalaşýar alyp bilmese, onu öňe çykan dalaşýar bilen täk dalaşýarly referenduma gidýär. Onu da %50% referendumda dalaşýar alyp bilmese, sesleri, ýani saýlawçylaryň seslerini, onu Türkiýede 6 ay soňra täzeden saýlaw geçirilýär. Ýagny ýene-de 6 ay berilýär. Halka, ýani saýlanýan dalaşýarlar öz programmalary, meýilnamalaryny, öz etjek zatlaryny, ýani prezident wezipede etbiljek zatlaryny düşündirip tele bäsleşikler geçirilip halka gowy aňyna ýeten soň halky täzeden saýlaw çagyryp
täze şo mümkinçilik berýärler öz gelecek durmuşyny saýlamany. Ine şu ýaly ýani konstitusiýa, Türkiýe konstitusiýasyna demokratik ýani düzgünler bar. Hormatly watandaşlar, men size häzir saýlawlary düşündirdim. Ýagny prezident saýlawlary. Ýöne 14-nji maýda hiç ýerde ýani gaty ýanglanmadyk mejlis saýlawlary geçdi. Adamlar onu üns bermese, Türkiýede, Türkmenistanda ýaly prezidentiň wezipesi köp bolan soň, ine şol esasy wezipeň sügüşi gitdi. Şonu ýani saýlawyň üstünden utmak üçin, şoň üçin esasy Türkiýe we bütün dünýäň ünsü şoňa çekildi. Ýöne Türkiýede meclis saýlawlary geçdi, ýagny parlament saýlawlary. Gelin şoňa da seyredip geçelim. Men size häzir resmi taýdan maglumatlar berýin, ondan soň biz analize geçeriz. 2023-nji ýylyň 14-nji maýyna geçilen Türkiýanyň parlament ýa-da meclis saýlawlaryna seyredip geçelim. Hormatly watandaşlar. Men size bir kiçik video görkezeyim. Ine üns berin. Şol videoda genel seçim sonuçları diýär. Ine birinji video egerde biz seyretsek, watandaşlar, ine şu birinji videoda biz görüp duruz. Ine şunu şu ikinji turatda seyredip dursam, ine AKP sar renkli ine oturuşlar. Ine şu AKP sar renkli oturuşlary aldy. MHP ine gyzyl oturuşlar aldy. Onun sany 49 boldy. AKP 295 aldy. IRP ine bul bolsa gara oturuşlar 1, 2, 3, 4, 5 tane yer aldy. Ine şöyle maglumatlar bardyr. İyi Partiýasy ine şu göýök ýa-ni renkli oturuşlar aldy. Ine şu adamlardan hata et bolýar. 44 tane yer aldy. HDP, ISP 62 yer aldy. Olur bolsa ine şu ýa-ni bir hili fiýalet renkli oturuşlar. Tip ýa-ni beýleki partiýalar bolsa ine göýök renkli oturuşlar görünüp dur, 4 tane oturuş. Hormatly watandaşlar, Türkiýanyň häzirki prezidenti Recep Tayyip Erdoganyň Adalat we Ösüş partiýasynyň AKP diýilýän ýolbaşçylygyna Respublikan birleşik döredildi. Şu Respublikan birleşigi umum sesleriň 99,55% sananylanyň soň 49,3% ýa-da parlamentdaky 600 ornuň 322'sine şol Respublikan birleşigi eýe boldy. Respublikan Halk Partiýasynyň SHP Kemal Kılıçdaroğlu'nun ýolbaşçylygynaky opozisiýa halk birleşigi bolsa 35,19% ýa-da takminan 210 san oturuş aldy. TRT Türkiýanyň Merkez Saýlaw Komissiýasynyň maglumatlaryna ine şul maglumatlar salgynandy. Hormatly watandaşlar, parlamentda 600 sesler ine şeýle paýlandy. Ine şunu ýa-ni birinji videosyny göreli. Ine şurada gowy görnýär. Şol 600 sany millet vekili bar. Şoluň ine 4 sany partiýa seslenip 322 sany ses aldy. 320 sany ses aldy. AKP partiýa, ýagny Respublikan birleşigi Erdogan, Recep Tayyip Erdoganyň başlygynda Respublikan birleşigine 4 sany partiýa ýa. AK partiýasy 266 sany orny alyp bildi. Respublikan birleşiginiň agzalary bolan Milletçi Hereket Partiýasy MHP 50 sany yer orun aldy we Täze Abadanyçylyk Partiýasy 5 sany orun yer aldy. Birleşigiň 4-nji syýasy güýji Beýik Ýol Partiýasy bolsa 1% gazandy. Kabul edilen ses paýlaşyň ulgamyna laýykda orunbasar mandatyny almaýar. Ýagny ona mandat berilmeýär. Indi onun karşısına yine 312 sani 320 sani Respublikan birleşigi ses aldı. 600 sesten. Yine onun bir karşıdaş, yani şolaryň programasyna deň gelmeýän opozisiýon birleşik var. Yine şol opozisiýon halk birleşigi diýip aýdylýar da, ýani şo birleşigiň ady. Täze gurulýan parlamentde jemi 213 sani yer orun alındy. SHP 169 yer alyp bildi. Opozisiýanyň halk birleşiginiň ýine de bir vekili
Gowy partiyasy bolsa 44 orun yer aldy. Ine hormatly watandaşlar, şu ýerde iki sany güýçli opozisiýa bir birleşik 4 san partiýa girýär. Beýleksem 6 bölükden emile gelen, ýa-ni başga birleşik, halk birleşigi şular gidişýär. Ine beýsleşik. Oňdaşynyň beýlik partiýalaryň bar. Ine şu ýerde görünýär. Birinji birleşik, ikinji birleşik, üçüncü, dördüncü, beş tane birleşik bar. Dürli. Ine şoňa köp partiýalyklar, ýa-ni partiýa adatlyklary, partiýa açma adatlyklary, hereket adatlyklary, birleşmek, açmak adatlyklary, adamlaryň ýa-ni öz pikirini aýtmak adatlyklary ine şu ýerde görünýär şu. Inni Türkmenistan bilen deňeşdirip görüň. Türkmenistan mejlisine barsaň hemmesi ýa-ni sadaka abaýazyny ýaşurlar. Ýöne gyýryp ýatanlar. Hormatly arkadagymyza, gahryman arkadagymyza, arkadagy Serdar Alawaý, Serdar Alawaýyň kakasy, arkadagy kelle döwürýäli, ýa-ni bu sözleri goşup kelle döwürýäli etdiler. Ine şory gollap gyýryp ýatyrlar. Hormatly watandaşlar, ine men size gysgaça geçirilen saýlawlaryň, prezident saýlawlarynyň we mejlis saýlawlarynyň umumy maglumatlaryny berdim. İkinci tapgyrda geçiriljek saýlaw täzeden güýjap başlanýar. 15 günden bolar. Siz görürsiniz, Türk halky öz seslerini berjek bolup, ýa-ni ses beýsleşikde nähili aktiv hereket edýänini görürsiniz. Ine bizim Türk halky ýaly adat ýaşajak bolsak, ine şu saýlawlar bolanda bizim adat hereketler etmeli. Ine şoň üçin biz hemme halkymyza düşündirýäs. Saýlaw sesleri gaty wajyp, saýlaw gatnaşmak gaty wajyp. Bizde ýeketek bir günimiz bar. Kanun esasynda bir ses berip, bir ok atman, uruş etmän geleceğimizi çözmek variantymyz. Biz şonu gidirmeliler. Ine şoň üçin DBT topara Türkmenistana baranlar beýlik aktivistler bilen esasy maksady täzeden açyk saýlawlara geçirmek. Biz 32 ýylda bir saýlawra geçirip bilmedik. Şuraya. Bir ýerem geçmedi. Ýöne 99% adam gatnaşdy. Onuň 98,99%-ni ine prezidentler ýeňip aldy. Ol bir gülküçler. Ol mümkin näme? Ine öňsüriň 44 bilen 49%, 45 bilen 49%. 5% arasynda tapawutlar bar bular. Ine şu beýsleş. Türkmenistanyň açyk saýlawlary bolsa, ine biz etdik alternativ saýlawlary. Türkmenistanyň 72% umum seslerden alan adam bizim alternativ saýlawlarda geçirilen 72%'dan owurlap şonu maglumat hökmünde berýär. Men utdum diýip. Hatta alternativ saýlawlaryň ýa-ni bizim maglumatlarymyzy owurlap şonam şu ulanýar. Serdar Berdimuhammedow, Gurbanyň ikisi, ataly ogul. Şol birinji tapyr bu torunda Türkmenistanda 2022-nji ýylyň ýagny 12-nji martynda şular bizim saýlawlarymyz, alternativ saýlawlar, ýagny ikinji tapyr bu torunça garşdyryr maglumat berme. Biz ýeňdegem bolýan, maglumatlar çykardygam bolýan, onlaýda derhol şonu owurlap beýan etdiler. Ine Türkmenistanyň saýlawlary. Gülkünç. Şoň üçin bizde diktatura bar. Şoň üçin bizde saýlaw ýok. Bir tohum basyp aldy, etçigini edip ýör. Konstitusiýanyň üstüne depgilep ýör. Kuş töpdi tant edip ýör üstüne. Ýanyna mejlisi bir adamlar ýygnady. O mejlisiň başlygy men Serdar Berdimuhammedow, men siziň öňüňizde näme etjegimi bilemek, siziň maňa eden ýagşylygyňy gaýtarmak üçin. Oho, dogan sen ona bagly. Sen aýratyn bir häkimet, kanun çykarjy häkimet, döwletde iň birinji häkimet kanun çykarjy. Kanun olmasa ýerine ýetirip bilemek. Serdar Berdimuhammedow ýerine ýetirjek hökümetiň ýolbaşçysy. Deň şonuň wezipeleri deň. Ýokurtulygyň wezipesi şular bilen deň. Ine şol deň aramlyklary bular bozup, şu 3 tane deň aramlykly wezipe, ýa-ni wezipeli uğurlaryň üstüne hak maslahaty gurup, onuň başlygy Gurbanyň, ýagny şoluň üstüne etjegini edýän bir guruma döredip, antikonstitusiýon guruma döredip, bizim Türkmenistanyň konstitusiýasynyň üstüne aýagyny süpürip durlar. Inanyň,
döwlet boljak bolsa konstitusiya ve bizim saýlaw haklarymyz. Şol iki zat döwleti döwlediýän zatlar. Döwleti üstürýän zatlar. Döwletiň geljegini kesitdiýän zatlar. Şolar bolmasa onu döwlet ýok. Onda bir adamyň huzury kärhanasy bolýar. Ine Türkmenistan. Hormatly vatandaşlar, biz gepleşigimize dowam edelim. Men size häzir ýagny başga maglumatlar berjek bolýan. Ine ýalňyz men aýtdym, bellek geçdim. 32 ýylda Türkmenistan döwleti emele gelenden bäri biz bir gezegem şeýle garaşsyz diktatorlara bagly saýlawlary geçirip bilmedik. Oňa diňe diktatorlar günäkärdir. Oňa bizim halkymyz günäkär. Biz öz saýlaw haklarymyzy unuttuk düýünden. Diktatorlar bizi gorkuzyp, ukladyp, seçimleri falsifikasiýa edip öz özlerini saýladylar. Biz bolsa olaň falsifikasiýasynyň instrumentlary bolup galdyk. Bilim ministrliginde işleyen adamlar, mektep muallimleri, häkimlikdäki işleyen adamlar, hukuk goramayan organlar, MHM, polis işgärleri, prokuratura, sudlar, yalan partiyalar, yalan jemgyýet gurulmalar, yalan telewizioniýa, meclisiň milli vekilleri, yalan vekilleri, kabinet ministriniň yalan ministrleri, umuman wezipeli adamlaryň hemmesi biz Türkmenistan döwletine hyzmat edýär diýip hem özüni allap, hem halkymyzy allap, hakykatdan bolsa bir tokuma hyzmat edip, konstitusiýany gödük bolup, şul agyr güne Türkmenistan we Türkmen halkyny getirdiler. Bu adamlaryň hemmesi diktatorlyga gulluk edip, halka karşı işläp, diktatorlara fetlerimizi oğurlamana kömekleşip, diktatorlara falsifikasiya edip berip, Türkmenistan'a diktatorlyk sistemasy ýatmaz ýaly işlediler. İşläp gelýärler. Dogry, Türkiýede da diktatura bar, gurrum ýok. Ýöne demokratiýa da bar. Demokratiýada duranok ösýär. Ine gördüňiz saýlawlary. Saýlawlary näme biri size ýanky çağırtyryp mejbur etdirdimi? Ýok. Ya barmadyk adamlaryň seslerini oğurlap ine bizde 4-8% dälle 92% adam gatnaşdy diýip ağladylarmy? Ýok. Sandıkları açıp yetişmedik bolsa açıp yetişmedik diýdiler. Sandıkların mölçeri ine şeýle diýse şeýle diýdiler. Her ýanky komissiýada her nime edilýän, pardon. Her ýanky saýlaw nimesinde bölüminde bölüjüne ýürüýte her partiýanyň adamlary, ýöne adat adamlar var, kontrol etdiler. O ýerde pripiska falsifikasiýa etip bolmaýar. Ine şoňa halkyň haky bar. Türkmenistanyň saýlawlary geçdi. İstenen adam baryp şol ýerde video alyp suraty düşürip bilýär. Ýöne bize o haklary bermeýärler. Bize telefonu çıkarsan elin gaňryk alyp gidýärler. Saýlaw ýanky sandyklary egerde telefon bilen videoya surat alsan. Bizde WOZ'un başlygyny, WOZ'un ýa komissiýany surat alsan 4 ýyl basýarlar. Nire geldik biz? Ine nire geldik. Senin Türkiýede näil bäsleşikli saýlawlar geçýär. Senin saýlawlarda halkyň roluny serin. Senin saýlawçynyň 86% saýlawlara gatnaşýar. Türkiýede ýaşaýan vatandaşlarymyz görýändir. Saýlawlarda Türkiýe halky näil aktiv hereket edýär. Egerde biz diktatorlukdan doğrudan çıkacak bolsak, biz Türkiýanyň azat halky ýaly saýlawlarda azat hereket etmeli. Bizi polisler, MHM'ler hemmeti ýanky nime derler, gysarlar ýüllerine basyp biz azat hereketler edip saýlawlaryň ýa sandyklaryň näçe sany prosent sesler atyldy, surat alyp bile hasap edip ýanky şol komissiýalar bilen durmaly ýa-ni. Alınmaz ýaly. Ona maglumatlar şolar bilen hasap edip telefonu alıp hem yerde maglumatlar beyan etmeli. Ine şul 68-nji saýlaw uçastygyna ine şur ýaly neme boldy diýip. Şur ýaly ýagdaýlar bolup geçýär. Egerde biz aktiv bolmasak, bizim durmuşumuz şu öňkü ýaly. Bir topar halkymyzyň bir topar bölegi diňe ýanky neme bilen, iş bilen,
kommersant, iş migrant, ömürlük pasporta derek iş migrant ýa-ni rolunu eline aldy. Türkmenistan içinde galan dogan garnaşam Zalogda otyr, zalojnik bolup otyr. İksan diktatorun ve MHM polisiýanyň zalojnigy boldy. Biz bizi teröristler zalojnigy getirdiler. Eger zalojnik ba bolsa, biz hem olary pul ýygnap işläp ugrutmaly bolsak, onu zalojnigy alıp bizden vymagad edýärler, ona reket diýýär. Şonu düşünün vatandaşlar. Biz şonu uklap düşünmeýän soň düşünemdik şoňa. Ine şoňa reket diýilýär. Sen daşyna işläp öňe pul ýiberýän, sen maşgalan zalojnik bolup otyr Türkmenistanda. Pul ýibermeden ölýär şol, ýaşap bilen. Onu Türkmenistan türmede däl, reketiriň tarapyn zalojnikdi. Bir de daşyna işläp pul ýibermeli. Şol ýanky variantda şol içine zalojnikler otyr. Olar zalojnigy alıp, olar gysyp, gynap seni türmäge basjak diýip, ziyat kaljak diýip, ýa bizden şo pullar vymagad edýärler. Bu kriminal. Şu durmuşa geldik biz. Men şoň üçin polis, MHM, mektep muallimlerine, hökümetde işleyenlere düşünürdüm. Oho, oyunun bolunni. Bu iksan idiot bu tordi. Bira öljek bolup ýatyr. Biz tapdyk mı dedin onu? Beýlikde içinde gorkup kreslany gujoklap ýatyr. Bular ikisany bir dejurny bolmaly kreslany gujoklap beýlikde daşyna ölüp ýatýar ýa daşyna gitse beýlikde kreslany gujoklap ýatmaly. Ýa kreslany gidirip bular kaput. Şol ýaly pasmena kreslany gorýaly prezident berip ýani. Bular bu tordinni. Halk şunu düşünmeli. Halk oyunmaly. Halk öz jogapkärçiligini eline almaly. Ine maňa vatandaşlarymyz sorag berýär. Şul bir näçe günden bäri Murada egerde Recep Tayyip Erdogan utsa bizim üçin näil tapawut bolar? Egerde Kemal Kılıçdaroğlu oglusy onu näil tapawut bizim halkymyza bolar diýip sorag berýär. Gelin kiçik analiz edip görelim. Egerde Recep Tayyip Erdogan prezident taýlary utsa onu öňköňkülük bolar. Onu valuta yine de kaçıp başlar. Yani on hümmödi kaçar. Türkiye'nin valutasının hümmödi kaçar. Dolar yine de kalmak bilen bolar. Sebebi ol köp hadisalar, köp wakalar, köp instrumentlara, köp yankı pakazatillere yani sağan görkezlere bağlı. Sebebi iqtisadiyet katı çılşımda ol siyasata bağlı, katı bağlı. Eger de öňköňkülük bolsa, onu Erdogan durmak için inni öz garşydaşlaryny gördü, gözü bilen inni bular çykdy, olar garşy görüşüp başlar. İşden aýryp basyp, gysyp zady diýmek iqtisadiyete wagt ýetmez. Diýmek iqtisadiýetin üstünlüğini gysar, salyk-tulyklaryň administratiwny gysyp başlar, görüşler başlardy. Hakykatda döwleti östürmezdi. Ol başga dat bilen meşgul bolar. Türkiýe reformalar isleýär. Türkiye'de reformlar gerek. Türkiye'de sonki 5 yılda 4 esse demek 400% Türkiye'nin valutasının hümmeti açtı. Türkiye isteyen reformlar, Türkiye iqtisadiyatını toğlap başlamalı. Gidecilerini köpeldik başlamalı. Bolmasa bolmayan. Yine şonu Erdogan berip bilmiyor. Erdogan inni duracak olsa represiya başlamalı oluyor. Başkalar yok. Bir topar yankı öz karşıdaşlarını kırmasa, basmasa, ayırmasa durup bilmez. Bu protestler ben bunu yıkar. Şoň üçin gelecek kıyın var. Bir näçe ýyl kıyınçılıklar var. Türkmenlerin kimligi, vizası öňküýal problemi bolupdyr. Erdogan ýurdun daşyna öňküýal köp hereketler eder, öňüni reklam etmek üçin de içine utdy. Undorny. Ýöne içinde öz düşmanlara karşı görüşüp halkyna azıcık ün sürer. Iqtisadiýat we sosial problemler öňküýal galar. Ine Erdogan uturna şu hatda bolar. Men Erdoganyň kam däl, men ýanky Kemal Kılıçdaroğlu kam däl, men hiç kim, men neutral pozisiýany beýan edýän. Egerde ýurdun başyna Kemal Kılıçdaroğlu gelse näme bolar? Türkiye'de demokratik hareketler güçlüler. Türkiye'de täze reformalar bolar. Täze hökümet işläp başlanlar, reformalar ýan başlanlar,
başında azıcık havos bolar. Yani o havos yuwaş-yuwaşdan regulirumy havos bolar. Onsoň ýiter. Reformalar bir sistemadan doğru durup başka sistema geçilini şu yal geçiliyor. Hemme döwletde şeýle. Pikir etmeň ine ýatdy biz ýykyllyk ya ýene bir zat bolu Türkiýe ýykyldy diýip pikir etmeň. Bir zat durduğunda havas bolýar, beýlik başlap güýç alyana çelli. Yani aç havas gidýändir. Ine şo bolar. Reformalar geçip durar da netijeleri görünür. Edil 6 ayda 1 ýylda. Sebäp istendik gelen ýol başly bir ýylda reforma edip bilmese, şoň reforma edip bilmejegi hak bolmadym şo reformalar. Eger 2-nji ýyl, 3-nji ýyl edip başlasa da hiç tada ýetişmez, o reformalar güýç almaz. Sebäp reformalar başlananda keypine 5 ýyllyk prezidentlik diýilen ok. Şo 5 ýylda sen netije gazanjak bolsaň, 1-nji ýylda eýem sen dürli ulgamlarda bir wada reformalar etmeli. 2-nji ýyl şolar güýçlendirmek, 3-nji ýyl netijeleri bolýar. 4-nji ýyl ýa-ni halk başga bir uğurda ýönep başlaýar. Ýagny täze uğurda. 5-nji ýyl bolsa ul miweler çykýar. Ine şu ýaly ýa-ni prezidentlik ömür dowam edýär. Hemme döwletlerde. Ýurda eger reformalar gelýän bolsa, demokratizasiýa bolýan bolsa, ýurda ýagny Türkiýe investisiýalar geler. Diýmek Türkiýanyň giýdejileri öser. Diýmek Türkiýe öz diňe pullaryny toglaman, daşynyň gelen pullaryny toglap, şoň üstüne de pul gazanlar. Ýani halky, hökümet edaralary we ýani döwletiň içinde pul aýlaşygy bir näçesi köp bolar. Sebäbi ol ýani multiplikasiýaly ulur gidýär bir wada. Mümkin Türkiýany Ýewropa Birleşigine kabul ederler. Umuman ykdysadyt açylar we öser. Aýlyklar galar, Türkiýanyň giýdesi artar. Türkiýe halky öňkü ýaly azat we arkyň ýaşap biler. Täze hökümet gelýän giýjeler nire sowar? Reformalar geçirmeni sowarmy ýa-da ykdysady we sosial problemany çözmeni sowar? Onu diňe wagt görkezler. Türkmen vatandaşlarımız için Türkiye'de mümkünçilikler dürer. Türkiye'de Türkmen opozisiyası güçlenir, protestler güç alır. Indi Türkmen hükümeti öz halkını kısmak için, Türkmen halkının haklarını bozmak için Türk hükümetini satın alıp bize basış edip bilmez. Ine şuraya ütköşükler bolur. Şoň için ine Türkmen halkına Kemal Kılıçdaroğlu ussa, yani demokratik opozisiya ussa gobularmyka diýip men pikir edýän. Bu ýöne prognoz. Öňüni bilýän adam ýokdur. Ýöne şol bolup geçýän hadiseleri analiz edip bir logika çykaryp bolýar. Şu ýaly bolmaly şol. Onu diňe wagt görkezler. Hormatly watandaşlar, şunun bilen men öz efirimi gutarýan. Size birinji bilen jan sağlyk arzu edýän we indiki duşuklara çelli hoş sag bolun. Egerde öz kommentariýaňyzy ýazyp bize maslahat ýa-da soragyňyz bolsa berjek bolsaňyz, ine şu videoň aşagyna kommentariýa ýazyň. Şunun bilen men efirimi gutarýan. Häzir bir näçe wagtdan ýene bir efir etjek. O ýerde Gurbanul sen nirde dewlete seni gözleýär diýen temany men size düşündirjek. Biz şu meseleleri tertip geçirdik. Hoş, sağ olun.